Salam gaderly dostlar we watandaşlar. Men bugünkü videoda mektep okuwçylary üçin we rus dilini öwrenmäge başlan watandaşlarymyz üçin rus dili sapagynyň ilkinji videony taýýarladym. Onda näme gelin girişelim. Bugünkü sapagyň ady "Az çalışmalar we adamlar". Rus diline az çalışmalar местоимение и люди diýip atlanylýar. Ýagny местоимение bu az çalışmalar. Ya, men, ty, sen, on, ol. Ýagny oglan aýdylýar rus diline. Ana, ol, gyz. Gelin dostlar şu ýerde bir daha belläp geçelim. Ýagny rus diline sözüň içinde bir näçe çekimli harf bar bolsa we onuň basymy o harfyna düşýän bolsa ol ady vokalýar. Ana. Şu ýerde görüşimiz ýaly. My, biz. Вы, siz. Bu rus diline вы sözü edil türkmen diline ýaly özümizden uly adamlara we tanamayan yoldaşlarymyza sizi hormat hökmünde sizi ýüzlenýär rus diline hem bu bar. Ani, olar. Ano. Rus diline ano açarşmasy jansyz zatlary atlandyrmak üçin kullanylýar. Meselem gelin görelim. Ano deraba. Gelin boğun oyuncu okalim. Ano derevo. Ano derevo. Ol agaç. Ano more. Ano more. Ano more. Ol deniz. Ano akno. Ano akno. Ano akno. Ol pencere. Gelin dostlarını şu görüp okar geçenlerimizi gaýtalalım. Ya, ty, on, ana, ano, my, вы, ani. Dostlar gelin indi şu ýerde saklap tejribe toplamamız üçin şu aýdyp geçenlerimizi gaýtalalım. Gaýtaladykmy? Bolýar. Indiki люди, adamlar. Ребёнок. Çağa. Он ребёнок. Ýagny bogun bilen on rебёнок. Он ребёнок. Ol çağa. Мальчик. Oglan. On мальчик. Ol oglan. On мальчик. On мальчик. Юноша. Yetkinjek. Yetkinjek oglan. On юноша. On юноша. Ol yetkinjek yigit. Mужчина. Erkek adam. On mужчина. On mужчина. Ol erkek adam. Ya-da erkek kişi. Дедушка. Ata, baba ya-da ýaşuly aýdylýar. On дедушка. Он дедушка. Ol ýaşuly. Девочка. Kıyıcağız. Ana. Девочка. Ol kıyıcağız. Ana. Девочка.
Ana девочка. Девушка. Kız. Ana девушка. Ol kız. Она девушка. Она девушка. Женщина. Ayal. Она женщина. Ol ayal. Она женщина. Она женщина. Бабушка. Ene mama ya da garry aýalaýdylýar. Ana babuşka. Ol ene ya da mama. Ana babuşka. Ana babuşka. Женщины. Ayallar. Ani женщины. Olar ayallar. Ani женщины. Ani женщины. Mужчины. Erkekler. Ani mужчины. Olar erkekler. Ani mужчины. Ani mужчины. Люди. Adamlar. Ani люди. Olar adamlar. Ani люди. Ani люди. Дети. Çağalar. Ani дети. Olar çağalar. Ani дети. Ani дети. Mальчики. Oğlanlar. Ani mальчики. Olar oğlanlar. Ani mальчики. Mальчики. Девочки. Kızlar. Ani девочки. Olar kızlar. Ani девочки. Девочки. Народ. Halk. Мы народ. Biz halk. Мы народ. Мы народ. Kelim dostlar gaýtalalım. Ty женщина. Sen ayal. Ty мужчина. Sen erkek. Вы люди. Siz adamlar. Вы подростки. Siz yetkinjekler. Вы женщина. Siz ayal. Вы дети. Siz çağalar. Я человек. Men dostlar, inni videonun şu yerine saklap öğrenip geçenlerime hasam netijeli bolar ýaly. Turgunlaşalım. Meselem ya mужчина, вы девушки, он человек, мы мужчины. Ve beýleklerden sözlendirip dostlar ve vatandaşlar, şunun bilen ben şu videonu tamamlayan. Sizin hemmäňize uly bagyt berkjan taryp ve durmuşda öňüňizde goýan ähli maksatlaryňyzda uly üstünlükleri ýetmeňizi arzu edýän. Kanala agza bolun dostlar. Ilk videolarda görüşýänçek hoş sag bolun.